Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şuň 2026-njy ýylyň 8-nji iýuly hepdeniň çarşamby güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly dinleyijiler, ine şuňky biziň gepleşmemiň temasy haçanda ganhor we onuň maşgalası ýurdu eýlenine ýurt dolandyrsa türkmen halky gowy ýaşap bilermi ýa ýok? Ine şu arada gurulmalar men bir näçe sany videolar okudum size. Gyzykly videolar we o videolary siz YouTube'da da, TikTok'da da görüp tapyp bilersiňiz. Men sizem ýöne şu videolarda bir many bar, men şu manysyny size düşündirjek bolýan. Egerde siziň başga pikiriniz bolsa ýa başga soruňyz bolsa, şu videoň aşagyna kommentariýa ýazmagy unutmaň. Siziň pikirleriniz, siziň maslahatlaryňyz bize gatnaşyp. Hormatly dinleyijiler, gelin ine birinji video seýrediň. Men size görkezim we kommentariýa bereyim. Ine Türkmenistanyň ýollary şuraya alyp. Indiki video seýrediň. Ine biziň maslahatlarymyz. Gördüňizmi? Ýalnız men ýollary kördüm, ýollary her ýere mörködýän. Bir gaty ütýän zat ýok. Ine häzir toýan mörködýän owuda nähili toýulypdyr, seýdim. Ýani ýollaryna, owaň ýollaryna. Nähili köçeleri, nähili ýagny owulaň ýollary, ine şuňa ünsep seýdim. Toy her wagtym ýol bekläp edýärler. Ýagny içinde et bolmak ýa köp mihman sap bolmak, şoň üçin ýol bekläp edýärler. Şu ýol şu ýani öýlenýän oglanyň öňündäki, owasyndäki öňündäki köçe ýoly. Ünsep ine şu biziň hakykatyny, ýagny ýarlakçylar da, ýarlakçylar bolýan, ýene bir ýarlakçylar da hakyky halkyň durmuşy, hakyky halkyň günnäki durmuşy ýaly. Ünsep. Indiki videoňy görýän, ünsep. Odalardan edinettirdiler habarın var mı senin? Bir ne bu tane prezidentin edinettirdiler hakkında? Benim yallık hakkında. Rusya'ya edinettirdiler oğlunu. Ine halkymyz otyýa, ýorunjyýa, ýagny özüni eklejek bol. Şularlaryň aýan aýlyklary, edin oğlunlary, halka hyrmat bermeýänlikleri hakkında ömrüň edýär. Şu Hudaýyňdan toýdum indi ol. Aýallar kultur barýar, aýallar ýoldan çykyp barýar, maşgallar bolup barýar. Adamlar dini terk edip barýar. Ýurtda adam uýmady bu da. Bizde hakda birine bizde hakda getirip başlaýar. Wala tanlamy durçunlar. Türkmenistan dini şirkide. Hormatly dinleyijiler, gatdagy belläp geçdi diýeriz. Ýagny
Vatan bolanna gurban bolup bolmaýar. Vatan bolanna gurban ya serdar bolmaýar. Vatan bolanna gurbanyn serdaryň eli, agzy, sırty bolmaýar. Vatan bolanna bizim aňardan gelýän ata barlygymyzyň goýup giden ýerler bolýar. Bizim däpde surumyz bolýar, bizim taryhymyz bolýar, bizim ýaşap öňüňizden ýerlerimiz bolýar. Şol toprakda bütün ömrüni işläp, at galanyp, gahrymançylyk edip wepat bolanlar bolýar. Şo ýerde bizim ata barlygymyzyň mazarlary bolýar. Bizim tebi baýlyklarymyz bolýar. Şo ýerdäki ýaşaýan goňşularymyz, doganardaşymyz vatan bolýar. Hiç wagtym prezidentiň sırty ýa-da özüne maşennik, ganhor, niyaz öldüren Gurbany Berdimuhamedowyň eli ayagy ýa bagşlan bolan sırty vatan bolmaýar. Ol bu gelmişekler. Onanyň tiz gelecekde olar yitip ýa-da ýok bolmadyk ýaly bolarlar. Ýöne häzirlikçe bize hyzmat etmeli adamlar ganhor, bize garya özüni Hudaýdyr diýip pikir edýär. Kim olar? Ýazmadan çykarmaň şunu. Gelin indiki video seyredelim. Assalamualaikum halkım, arkadaşlarım. Men şu videonun mecbur ýagdaýda çykmak boldum. Şu videondan soň meni oýun soň meni ýaşatjaklarmy ejen pahyra gurup maýydy, ejen pahyra gurup maýydy. Jewer çekil aýyrly. Menim şu videonu çekimden soň Ahal welaýatynyň organizatörleri etapym Askal bankyň ornmakar altyreje bäş sany aýal bolanyň meni awak goýmajagyny bilýän hormatly serdarmy 2009-njy ýylda hakamyň ýurdun täwelledi. 2010-njy ýylda Ilýasow bolan Muratbekler döwründe isleýän döwründe buyruk etapynda Şimdi ol öz arzyna ýa-da ýöne niýde döwlet wa sen prezidente ýüldürüş edende seni emhime polisiýa urup gidýärler. O ne döwlet bolýar? O ne prezident bolýar? Onu da arkadagy serdar. O arkadagy var ýöne bizim arkadagymyz ýok. O ne döwletiň guruluşy bolýar? Döwlet guruluşy bolýar. Sebebi ardyna aýtsan gelip ýynak gidýärler, basýarlar ýa urup gidýärler. Niýde olar? Näçe biz özümiz arlaýar? Näçe biz şu zatlary etdirýär? Şu haramdady tokma. Kim o Serdar Berdimuhamed diýen? Gelmişek. Hiç wagt saýlanmadyk. Muňa seden berýän ýok. Muny ýanky hormat goýanam ýok. Bul kiçik dompromeniň başlygy bolup bilmejek adam, ykdysadyatda, siýasatda nol adam. Bu näli arkada alýarda bolýar. Bizim talygatly prezidentimiz bolýar. Biz özümüz alýar. Biz şoňa prezident diýär, bir bolmajak adama prezident diýär, bolmajak adama bolşunun ýokary hormat goýup, oň adyny galdyryp, zat edip biz agyryna düşýär. Näçe berýär? Buna özümizde. Serdar Berdimuhamedow da der, Gurbany Berdimuhamedow da der. Olar kezzaplar, ganhorlar. Bu düşnükli. Olar türmede oturmaly adamlar. Näçe biz türmede oturmaly adamlara ýüzlenip, haýyş edip, ýa-ni talap etmän haýyş edip, olaryň gorkýar. Olar bir, men emhime banditlary ýüzlenjek bolýan, polis, zombiler we emhime ganhor banditlara. Şeýle hüküme hyzmat edýär. İksan jinayetçi hyzmat edýär, bilýärmi? Günne konstitusiýany bozýar. Gurbanyň konstitusiýa bozmadyk güni ýok. Serdar Berdimuhamedowyň konstitusiýany bozmak güni ýok. Siz konstitusiýany gorumaly, siz prezident gorumaly, siz halky we konstitusiýany gorumaly. Konstitusiýa esasy Türkmenistanyň kanuny. Halk, döwlet we döwlet guruluşy arasynda gatnaşyklary gurulýan ýa-ni halkara Türkmenistanyň konstitusiýasy. Bütün dünýä halkara konvensiýaly şertnamalara deň gelýän bir dokument, esas dokument. Şoň esasynda hemme kanunlar çykýar. Zakon o polisi, MHM, prezident, eýle-beýle hemme şondan çykýar. Konstitusiýada ýazylmy? Eger bir arz etseň, sen ýygnak gitmeli. Ýa seni vurmaly.
Bam şoňa yok. Näçe siz konstitusiýany bolýar? Näçe şuraya çykyş edýäne siz ýa-da gelip ýygnak diýýäňiz. Näme sebäpli siz şoňa siz kaldyryp ýa gorkulýaňyz? Näme sebäpli? Näme sebäbi bar? Konstitusiýa ruhsat berýärmi? Ýok. Näçe siz iki zan jenaýatçy Gurbanly Serdar Berdimuhammedow dinläp jenaýat edýäňiz? Haçan jenaýatçylar ýok bolup gider Türkmenistanda? Haçan Türkmen halky normalda ýaşar? Aýdyňy öýdüňiz. Emheme polisiýa düýüniň jenaýatçy bolmagy. Şu ikisany haramlary taklap. Siz egerde bir yerde adalet bolmasa, halkyň içinde total ýa-ni hemme ýerde adalet bolmasa we bir jenaýatçy bir zat ýa-ni sizden diýýär bir kanuda siz halka hyzmat etmän, adalaty gurman şu jenaýatçylara barp hyzmat edýäňiz. Indi öýleňizi düşündirin, siz kimi işleýäňiz? Zulümä, ganhorlara, jenaýatçylara işleýäňiz. Onda döwlet ýok da, onda bizim polis diýen adamlarymyz kanun etatynda, konstitusiýa etatynda halka hyzmat etmeli adamlar jenaýatçylara hyzmat edýän bolsa, onda hany döwlet? Hany Türkmenistan? Ýok. 90-njy ýyldan beri Türkmenistan ýok. Ol ikinji diktator Türkmenistan bar, öz-özüne döwlet ýatan ýa-ni Saparmurat Niýazow onsoň oň ýa-ni wezipetini basyp alan, onam öldürip gelen Gurbanly Berdimuhammedow. Ol bolsa häzir hem şol ýa-ni prezidentiň döwleti, o bizim döwletimiz däl. Näme bizim döwletimiz bolsa, bizim haklarymyz bolupdy. Bizim döwletimiz bolsa, biz azat giderdik-de. Daşyna wiza çykardyk, daşyna pasportlar çarşardylar, ýa-ni ilçhanalar bize hyzmat ederdiler. O bizi görünen düşmana, görünýärler, başga bir daş ýurtdan gelene hyzmat edýärler, Türkmenistana hyzmat edýärler. Ne döwlet bolýar? Döwlet ýok. Eger döwlet ýok bolsa, emheme polis günlük kanunlar bolýan bolsa, prezident onuň kakasy günlük kanunlar bolýan bolsa, onda biz näçe kanuny ymtyrmaly? Näçe biz kanuna hormat goýmaly? Eger siz hormat goýmasaňyz, siz günle jenaýat etseňiz, biz size garşy näme görüşmeli? Aýdyňyzmy? Elimde yara almanmy? Näme görüşmeli size garşy? Men Türkmen halkyna öýdenýän, men polisden emhemeden bir zada garşymak. İksan ganhodana hiç zada garşymak. Olu dine ýygnamaly. Türkmen halkyny öýdenýän, biz şunu aýyrmasak geljek ýok. Bizim geljegimiz ýok. Türkmenistan döwleti ýok. Ananyň. Häzir Türkmenistan döwlet ananyň ýegini, ýa-ni baldydy, gaýny, körükeni, ýa-ni hemme çürük tohumynyň haklary konstitusiýadan ýokurdy. O näme döwlet? Hani diňlik, hani azat, hani dogunluk. Ýok. Liberté, egalité, fraternité diýär konstitusiýa. Ýok bizde. Bizim konstitusiýamyz şoň etatynda, şu prinsipde gurulýar. Näçe bir iki tane adam ve onun tohumy konstitusiýadan ýokary. Haklary ýok. Jenaýat işi diýär. Bunu. Näçe konsertde bir ýerde gelenler çarşyda öňe çykmalylar. 5-de 4-de damlar gidýärler çarşyklary, sowuk, gyş, gar ak gidýärler, takla diýärler. Näme sebäpli çarşyklar gynanýar? Bir tane prezident gelýärmiş diýip, ýok oraya. Diňe Koreýede we Türkmenistanda bar. Näme şonu etdirýär? Hekimler, muallimler, ýa-ni direktorlar, zawuşlar, ýokary hujalyň, orta hujalyň direktorlary näçe edýär şonu? Näçe siz boyun edýär şonu? İşdinmi? Ana kim goýsa şonu goýdun. Universitetler ýapylyp başlar. Kim goýsa şonu goýdun. Et bolýar. Gaz, nebit önümlerini ýa-ni ýerden gazyp alýanlar, ýerden alýanlar adamlar. Näme işleýär? Näme edýär? Oý biz işlemede pul ýok. İşlemde de pul ýok. Top näme? Taşly bir iş bir ay, 2 ay. Görürsiň, hemme ştrafly gerler, kontrakty bulup gaçyp giderler. Boldy. Biz milyon görnüş bar şu iki sany haramdadan aýyrmak. Şoň bir iň ansat ýa-ni görnüşi köçe çykmalylar. Öýde ýatmaly. Gitmeň işe, oturuň. Sizin zabastovkanız şu. Hiç yere gitmeň, yaramok. Şu gün toy edýän, şu gün sadaka edýän, öýdýän bir çykmaň işe. Ananyň ılgak gelirler, hümmetimiz galar. Sizin haklaryňyzy tiýlap başlarlar. Emhemeden başlar. Hekimden başlar. Ýa-ni ministerden başlar, vice-premierden başlar, prezidentden başlar. Hemmeti
Fide ıntılarlar. Gul ýaly olan ýalar onun daşyndan ýallaklara gidip pul töläp konsert edýär. Öýüňizde toy hindi filmi ýaly ýaky toy edýär. Näme etjek? Siz özüňizden, bizim halkynyň özünden, menem ma içinde. Biz şonu etdirýär şolar. Biz şonu edýär. Zakatçyk biz. Zakat etmeli, şu bolmaýar. Näme? Gelin indi video edelim. В Туркменистане ввели новые ограничения для тех, кто хочет уехать за границу. На этот раз они коснулись студентов, планирующих получить образование в иностранных вузах. По информации Балканского вилаята, отныне оплачивать обучение через туркменские банки по официальному курсу валюты смогут только те студенты, которые поступили в университеты из списка, утвержденного Министерством образования Туркменистана. Şu video yine gelecek bolýan bir maskarçy. Bizim arkadağımız var. Yani bizim arkada ferdağımız var. Şu bizi bir durmuş koyup berdi adetdi. İki bolup, ananın iki bolup giyice onu hiç etmeyen konvertasiya etdiler. Bizim manadın hümmüdü konvertasiyası yok. Manadın konvertasiyası bazarda. Helam şu bazar var. Manadın açık hümmüdü var. Olum yok olmasa. Şu bazara aytan olum yok. Bespredelina geçtikdi. O ne döwlet bolýar? Sen manadın, yani aýlanok, sen bankynda, sen manadyn çalyşyp bolanok. Hatta görgülü studentler daşörde diýerler, näme olar dollary Türkmenistanda da näme ýok. Olar dollary Türkmenistanda padýalk etmelimi? Ýok. Olaryň manatlary bar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasynda Türkmenistanda manat ýöreýär. Manadın konvertasiýasy bolmaly. Bolmasa ol fantik bolýar. Ýöne kagyjyga bolýar. Çok fantik kaçan siz real pul edersiniz. Urwan we terdar berýär. Utonan ýokmy? Bir topar obyektler burýan, aýdym saz edýän, ral edýän, at çapýan, atdan ýykylýan, eşek çapýan, pişik seredýän, itlere pamitlik goýýan, ýa atlara köşkler urýan elementarna döwletin hümmeti bolýar, manady bolmaly, manadan konvertasiýasy bolmaly. Hemme valyuta konvertasiýasy soňranda hatya bir valyuta dollara konvertasiýa et bolýar, şonu ýok. Bolmasa özüň kaýdym. Ya gadyn kaýdym konvertasiýasyny. Ýok atdy. Siz döwlet guruşuny bilen döwletiň nämedigini bilen siz döwlet tip öz ýüňiňi hatap edýäňiz. İstenik pulu sokup ýördiňiz, istenik tarafa. Döwlet ýok. Eger döwletiň valyutasy, ýa manady daşyrtlarda hümmeti bolmasa döwlet ýok, ananyň. Siz ýene dollar aýlaňyz. Manat aýlan bilen ýoksa manat hiç bar. Şoň üçin biz üstünlük kazandyk. Hiç adam kazanıp bilmedik. Ağrımız döküldü. Siýasat tarapyndan bizim üstümizden gülýärler. Halkymyz geday boldy, daşörtleri işleýär. Şoň esasynda ýa gulçulukda, şoň esasynda özüni ekläbilýär. Ekonomika aýlanmak, manat aýlanmak, manadyň hümmeti ýok, manadyň ýa konvertasiýasy ýok. Oň daşyndan biz TV waýatlarymyzy ummasyz köp satýar. Hatta Niyaz Kerda şunça gaz satanokdy. Biz ummasyz on näçe milyar satýardy? 5 milyar satýardy. Häzir 40-50 milyarda çyl gaz satýar. Onu ise köp satýar. Han konvertasiýa? Han manadyň işleşi? Elbetde sen manadyň işlemede içinde argatnaşyk öli, daşyndan diňe gara puldan alyp bolýar, diňe gara ekonomikany toglap bolýar. Elbetde manadyň hümmeti bolmasa, onu içindäki biznesmenler öýlerine risk alıp başgaça bir konvertasiýa dämete ol daýda bankdan pul geçirmeli ya da başga birine haýyş etmeli bir Türkmenistana pul geçirecek bolgan problema. Ananyň öýe dogananyşyň gorlujak bolgan problema. Şoňa öldürdiňiz, ekonomikana ýatyrdyňyz, dogry. Konvertasiýa ýok. Konvertasiýa bolmasa prezident işlem etmeli. Mene şeýle pikir edýän. Durmalla bir günüm te atstavka gitmeli, tebi Serdar Berdimuhammedow. Eýýam 4 ýyl prezident, 4 ýyla konvertasiýa utulmady. Näme etdi? Konsert edýär, el çapyşýar, ýygnaklar geçirýär, el çapyşýar boldy. Başga da göremdi o. Tamady. Tamadyçylygyň haçan oýjak den? Dogan beýtme, ýykdyň halky.
Ya ne doğru mu? Yanın komentarda öz fikirlerini. İndik video seyredelim, hormatly izleyiciler. Studentlar konvertatsiya yok. Maskarçılık. Maskarçılığından aňar başı maskarçılık. O zaman kim Türkmenistan maskara ediyor? Türkmen halkım ya iki tane var ganhor mu? Ya siz bolan için şu konvertatsiya yok. Başka bir çopanın malın olsa prezident konvertatsiya bolurdu. Umuman bozmazdı. Bir işlek olacak dağıtları. Spesialistlere bir ümit verirdi. Türkmenistan'ın halkına ümit verirdi. Sizde yok o da. Şimdi şu kıyınçılıkta Gurmanın Berdimuhammed ne edip diyor? Bir mi seyredelim? Özüne arkadağ diyen, halkın milli lider diyen bir kezzap ganhor, Niyaz Öldür'ün ganhor ne iş yapıyor? Gelin şunu seyredelim. Yer bilen Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halkına Ümit verin. Atlarını, pişiklerini, eşeklerini, itlerini görecek olup, beşte duruyor, iyir bilen. asasının başlığı Kahraman Arkadağımız, Köpetdağ'ın eteğindeki acayip güncelikte yerleşen Türkmenistan'ın prezidentinin ahaliteki atçılık Gördün mü şunu? Yok gördün mü şu yankı neme diye de Fransızda şeyle diye de почтовая карта marka yankı sen bir daha da verirsen şun peyzajı обычно poçta markası nedenini bir daha da en gowy yankı görünüşler yalarda. Ne почтовая marka şunu. Şunu foto edip yankı marka почтовая marka yan ulunmalı. Yine şunu derdim şu kadra derdim atların köşklerine derdim. Yine şu kadra derdim. Yine şu kadra edelim ya ki atlara, pişiklere, eşeklere koyulan hormoda edelim. toplumda belli araştırdı. Neymiş? Sebebi bizim tevilaylıklarımızı uğurlayan, Niyaz'ı öldüren adam özünü arkada millidir deyip gören adam özünü diye. Atlar uğurluyor. Halkını uğurluyor. Onun için eşeklerin, atların, pişiklerin millidir valla. Neymiş halkın millidir deyip bütün dünyalar ne diyeyim? Feriden o köş kurun atlarını, pişiklerini, itlerini kurun köşklerini ve Türkmenistan'ın yollarına. Feriden tapavunu. Onun için bizim milli liderimiz de indi sana atların ve itlerin milli lider diyecek. Başka dip burada var söz. Yine suutnama ben görkettim. Ne doğru olsa da yanın komentar edin. Bir taraf Türkmenistan, bir de vaata at muradın mekanı yerinden Bakır Paslar'ın hoştap hovası, bugüncükte kaytarılmayacak sunut eterini çalındır, güzellik geçildi. Türkmen tebigatının her pasla münasip derecedeki güzelliği, insan kalbine umuyun tesir getiriyor. Bir yerde Kahraman Arkadağımızda toplumda Şu Türk beni aylantlıyor, şu Türk kıza dayanıp onun pul alıp aylantlıyor. Ne yememiş? Atlara, itlere, köşkleri koyuyormuş. Türkmen iyiliğini yirdi. Türkmen iyili olan son sen bir oğlun prezident. Türkmen iyili olan son sen şon toprağının yankı tevi baylıklarını biliyor. Türkmen iyili olan son yankı özüne Toyota, Land Cruiser, GB, Gurban Berdimuhammed markalı sen maşin zakat et biliyor. Ne yapmış? Korma toyun o. Sen atların, pişiklerin, itlerin sana vermeden şunu. Ne yapmış? Türkmen halkına korma toyun o. Sebebi sen Türkmen halkını ağırgını salıp onun pulunu uğurlap biliyen. Sen şunu bilimsiz edip onu bir samsaklığa, yallıklığa soğup biliyen. Sebebi sen şunun geleceğini yıklayan. Türkmenin geleceği yoktur bilim olmasa. Yarından çıkarma. Şu günü devletler ötüyor, niye de bilim ötüyor. Bilim olmasa şu qaramayak yali bütün ömrümde işler ya çopan olur ya da otu yer ya bir zat olur. Ya da Gurbanlı ve onun tohumunun kulları olur. Hedirin kulları. İnanın. Da şurada gidip kulçuluk ediyet. O pulları Türkmenistan'a veriyet. Şu pulların etrafında da bulur bağırlıkları uğurlar. Yani halk saklap ve bütün dünyanın ağırlarlar. Yine hem merak güler. Senin Mercedes mentbiyorlar. Senin yani Volkswagen mentbiyorlar. Halk bayağı yaşıyor. Sen edin yani kazanın üstünlüğü değil. O her adamın kulçulukta kazanın üstünlüğü. Şunun için bayağı yaşıyor. Hormatly izleyiciler, men näme size şu hakda düşündürýän? Şu ikisini keza biz yığnamasak, türme sokmasak bizim geleceğimiz yok. Şunun için 27. oktyabrda
biz hemmemiz öňe çykmaly. Dewletde halk hereketi inisiativany özüne alýar we beýleki opozisiýon hereketleri çağırýar. Birleşip halky çağırış edeli we 27 oktýabrda dinaly şulardan. Bu ledeli o maskaraçylygy içinde daşynna goňşy döwletde bar ýerde biz maskara. Türkmenin kimdigini görkezler şol çürük tohumdan. Başka lazımız yok. Bardiyan Dewrawaplaşdyr işleriniň derejesi we guruluşlaryň depkinler barada giňişleýin maglumatlar berildi. Kahraman arkadağımız ilki bilen toplumun Ünsörüm, atın şekili beýlerek, otdur başarak, atçılığa, yani at köşkünü var, şöyle yani kartировка diýär. O, doğun, köçeler yoga, o oğlada. Görgünler toýlarda palçyk nimede tanty edip palçyk köçede toýlar geçirýärler. Sen bolsa atlarında palçyk yer yoga, o hem yerde asfalt, hem yerde yani ýürte gazon ýol jagdylar. Ol şekiller, ata oýlan şekilleri, onu gurunçan sen bir topar maşgala bile bilen invalidler. Bir maşgala kömek edýär, fonduň mara sen. Ne gyýdyň, ne öýdüň, bu tolanlar. Men söýgüdüm elen okun başga söýdi galmy. Bu ne düşünmeli? Beýaşda turup atlaryny, eşeklerini, pişiklerini, itlerini görüp, şöyle ýa Türkiýe ýanyna saklap, şunu gur diýip, şolu ötürýär. Ödem adamlaryň milli lideri, Türkmen halkynyň milli lideri. Bak atlary, ýa atlara finansiýasyon edýär, atlara pul bardy söýýär. Näçip ay atlar gowy. Anam Türkmen halkyny gowy nokmy? Onu näçip ödem milli lider diýär. Onu näçip her ýygnakda diýen halk bolmasa watan ýok, watan bolmasa halk ýok. Näçip biz alýan? Biz o idiot der sen ýaly. Biz gaty derul düşünýär o. Sen bizi näçip idiot diýip hasap edýän? Özüň idiot. Bizi näçip idiot diýip hasap edýän? Biz idiot däl. Sen näme işläp ýörenini, näçe jenaýat edemini biz gowul ýaz. Sen gaçmaly häzir. Kedik ýerlerine oturdun video heykelini we girilýäniň aýmançylygynyň birik aýratynlyklaryny we toplumyň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşyny bildi. Bu at şekli yani. Bizim at söýýär, ýöne aty adamdan ýokary goýmak. Mene bir aýyp mı galýan? Ya sen kelläňde bir problema bar? Ya psikolog sen tapmaly. Psikologun da ini psihbanisa tanmal seni. Sen adamın milli lideri, olara ünsvermek, olara agry ýagdaýda talyň, gulçuluk talyň we atdan öňe ýetýärsiň. Kelläň gidipdir sen. Sende una ýok, bizde una, biz seni öň aýyrmalyk, öň sen ýygnamalyk. Öň owadan da bide entap ýörmeli adamsyň sen. Alyp barýan işler bir ýerleriniň tebiği aýratynlyklary bilen utgoçukly ýerine getirilmeliler. Bedegi işlerine Ünsverim şol Vatan programmasyna gurban bolup 2 günden köp şowreşiň gelýän. Şowreşi ikinji ýerlik çykan o. Muny saklajak bolsaň mara milyonlarça pul gerek diňe eşigine. Ýa-da adna bunkerler gurulman edemok. Maşinlaryny gurulman edemok. Näme gerek bize bu ýaly milli lider? Diňe eşigi bir näçe milyon dolar ýylyna. Näme gerek bol? Ýok bol kisin. Atlaryň milli lideri bizim ýa pullarymyň hazagyny ýaşapýar. Bir eşigini 2 günden köp geýen. Şol eşigini ikinji ýerlik geýen. Näme gerek bolar ýa adam? Kim biznesmenler eden okşony, milliarderler eden okşony? Bu kim? Bizim pulumuza näme etse israf ýok. Gerek bolsa büdjetden pulny pullar alyp ýa-ki arkadan şakyrmy bolýar. 450 milyon dolar meçhil bolýar. Näme biz şunu saklandyk? Näme biz şu atlary gözümüzde bilmiyor. O men şol talhatan mawa erik gala ýa-ki ýol ötün Mari Balkanyň oglaryna, Daşodyň oglaryna ýaşaýan, Lewanyň oglaryna, Mariň oglaryna ýaşaýan adamlar bilýär. Pikir etmem. O haky bar. Sizin hakyňyz bar. Näme siz şo ýerde asmana gyp, ýa-ki ýorunjy oturýarsyňyz, näme gözüňiz bilmeýär. Barın fikriniň ýanyna. Näme ola günne 2 günden eşiklerini çalışýar. Milyonlarça dolar diňe eşigine. Bizde etem ýok, biz eti bilemdik.
Häkim sen ne etiyen bolsaň, ine men çağıram, şu zatlaram men çağıramy iyidir. Sebäbi sen bir de tertmeli. Sen bir de ýa-ni iş tap bilmeli. İş bolmada sen bir de ýagny nime vermeli, pasobe vermeli. Sen prezidentin vekili. Bolmasa oňurulmadan prezidente jaňat gelip şol etdin diýmeli. Barma häkimligi. Näme çekýän şol? O haramda eşekler pişikler bilen, atları bilen etçeğini diyor Türk yanına atnap şunçay. Şu her gedek şöyle baranla doполнительно iş ettiriyor. Yani büdjet şonun atların pişiklerin büdjeti köpeliyor. Senin pullarını diye ananım. Senin oğlunuzda köçe olmalı. Senin oğlunuzda yani gaz, su hemme de üçüncülük olmalı. Şu pullar yine şunu diye. Yani siz oturuyorsunuz. Oturma. Siz köçeye çıkıp yani nime bar, neyirliklerini aysanız kaç gidiyor mu şuluk siz? Bolli. Yine bir yol. Öňünden çıkmam. Gitmeň şoň potradyna da, şoň ýanky paktatyna da, şoň gaz gojagyna da hiç adyna gitmeň. Siz edýän şol. Gurban edýänler. Gurban diňe soňuna pulny alýar da giderek at köçlerini gurupýar. Etmeň şol. Durun. Ona medilmediniz. Gaharyňyz edýän bolsa häkimlige barmy? Talap edin. Masal Kardeşine ýükum etmet berilmeliler. Şunda gurultup goýabilen ferişteleriniň kiýim derejesinde zerur ülspe. Ünsörüň. Indi TikTok'taki görmeýänler aýýan. Bir bina üstünde bir atyň kelletiň şekli var. Şonu karyp ýok diýär. O bizde köçe ýok. Dogon. Köçede ýaşaýan aýda ýa-da fiillerinde geçip bolany. Farklylyk geçýär. Bu bolsa ýa-ni şu binajykda atyň ýa-ni şekli kelletiň şekli açyk bir berek bolmaly ýa berek bolmaly diýip ýa-ni tiýeden çykda jetdirýär. Bolmasa şeklem normal. Berilmeliler deyip kahraman arkadan zayti. Bu wagtda Oňamady gahrman. Gahrmançylyk edip görmedik. Bir gorkok, iki edip gahrman. O näme döwlet bolýar? Milli lider var, halka seyretmeýän, atlaryna seyretmeýän. O näme milli lider bolýar? Gahrmançylyk etmedik, iki edip gahrmanlyk diýär. O näme gahrmançylyk bolýar? Ogly prezidentlikde hiç sady bilmese de prezident bolup ýör. O näme prezident bolýar? Gyýry hökümeti işlemese de hökümetiň samolyotlary akytyp getirýär. Daşyrdın vekilleri ýa-ni ýurdun ýolbaşçylary onu kabul edýär. O näme? Protokol var. Ya kanunlar var. Döwlet guruluşunda işleyen adamlar yani şol samolyot peýdalanmaly. Ol döwlet işinde de işleýän, o näme beýle bolýar? Näme biz ünsörem dokşulatlar, näme biz gözüm bilmeýär. Men Oğudak Mar vilayatynyň Lewap, Ahal, Daşow we Balkan vilayatynyň uğruna ýaşaýan adamlar ýylýar. Näme şunu ruhsat berýär? Siz aýdarsyňyz, "Biz näme bilen Murad aga? Üçüň barmy häkimlige? Bolly, kaç gidýär şular? Şu hatda bet edilýär. Aşgabatda akla etmeliýiňiz, olar çykmaýar hiç wagtdan. Olanda hemme zat gülýär. Hemmeler ölüp galandan olar durmuşy ýanky erbetleşip başlaýar. Oňa çel oranky gowy. Olar hiç wagt közelmez. Näme bolsa da sizden durmuşlar gowy, ýorunjy emas olar. Anan. Eýder beýder o ýerden pul eder, maşynçy eder gazanar. Men aşgabatly özüm. Öňüne ötdüm şöyle. Aýdyntydy. Soňky iň soňky kösenýän Aşgabatlydyr. Men Aşgabatlara ýanky bir söwjek bolamok. Durmuş şeýler näme deýin? Moskwa beýleki regionlardan gowy ýaşaýar. Hemme pullar Moskwada. Şol ýaly hemme pullar Aşgabatda. İteden pul var. Sizde ýok. Şoň üçin sizde urýar durmuş. Olar soňuny urýar. Barın häkimligi talap edin. Barmasaňyz minimum paxtada buğdaýda çykmaň. Paxtada gerekkä bize buğdaýym taň gerekmi? Bar. Gaz taň gerekmi? Bar özüň ýa-ni raboçy şeýde gaz alan. Gazy ýerden al. Diýim şol ýaly. Siz edýäňiz. Men Mar vilayaty ýylýan. Bay. Gara ýa-ni gowy ýaşamaly halk kösünip ýörler. Sizin ýarty ýylyňyz daşynda. Näme diýär? Bilse diýär ýa gulçuluk edýär ýa dokumenty geçiyor. Sizden hem gaz çykýar. Sizden çykýan pul sizin gulçuluk edýän döwletiňizden hem köp. Bilýärmi?
Döwlet şo sizin gulçuluk edýän döwletiňizden büdjetinden köp sizin dine welaýatyňyzda çykýan pul. Bilýärmi şonu? Näme şonu etdirýär? Ay biz nädeli? Sen edip bilýän, ine men çykyş edip sizin bir topar halka ýanky pikirlerimi aýdyp bilýärmi? Ve uyuşup oturun sadakalarda. Guruluşun näin beýle bolýar? Näçip biz siyasata goşulmak şeýle bolýar. Goşulun siyasata. Siyasat barada gurun edim. Häzir hemmerde siyasat barada gurun edilýär. Inni ýanky gurun edip başlasaňyz, onu şu zatlar emhime ýerlýär da. Be, bu gurun edýär. Derew prezident aýdýar. Prezident gorkup başlaýar. Aziz hiç tat edem yok. Siz dep geçýärler, setem çykaran yok. Elbette siz gulçulukda bolsaňyz. Şonuň üçin siyasat barada gurun etmeli. Siyasat dip öz durmuşuň barada gurun etmeli. Näme bolup geçýär? Näçip sen Oňy maslahatlar berdi. Türkmenistan näçip sen ýorunjy ýan? Näçip sen ýa ysmana ýan? Näçip haram uly itlerine, pişiklerine, atlarına dine gowulatlar berýär. Onu ýan çalış geýen eşiklerini, her günden çalşan eşiklerine gurun edem dok. Her eşik bir komplekti men saýdaýyn 4-5 ming dolar. 2 ming dolar däl. Ine özüňiz hasap edin. 365 gün var. Şonu 2'ye bölün. Takminan 182 ming ýarym bolýar. Ondan 5 ming 10 ming dolar köpeldim. Näçe pul gider dine eşigine. Näçe şu zatlar siz pikir edin. Senin puluňyz. Pikir etmem. Ay men döwletde hiç var. O nereden hiç var? Hani senin ata-babaň ýokmudy? Bady. Sen ata-babaň ölüm şol döwlet dip. Howa. Sen ata-babaň ölüp şo döwleti, şo topragy sana getirip berdi meniň howa. Ana hep sen indi dim oturýar. Näme sen ata-babaň şo bolup bilen. Oturýarsyň. Otur. Hiç adam bolmaz. Döwletiň mıdır? Adam mıdır netip bolsa, oraya bolsa. Netip bolmasa Kur'an üçin onu çalışmalar var. Şonuň üçin 27-nji oktýabr hemme oğulary ýaradym. Bir turmaly. Ine biz öňünden aýdýar 3-4 ay öňünden. 20-nji oktýabrda şu matgarçylyk tamamlanmaly. Saýlan öz prezident, saýlan öz deputatlaryny, saýlan öz hekimlerini. Hekimiň ýanyna baranda ılgap çykar. Bujoklap seni nimedir, näme kömek edeýin? Agamjan diýär. Häzir hekime barsaň, senden ýanky gul ýaly urulýar. Daşödükden pasol ýygyna alga. Niýe siz? Näme kömek gerek sizden? Bizden. Gerekmi şu durmuş? 20-nji oktýabr. Gelim şoňa taýýarlyk görelim hemmemiz. Bir köçe çyksak şol gaçyk diýär. Boldy. Bir de görüşmek merekka köçe çykmak gerek boldy. Indiki muny soňra çelip ökülmeýin, masgarçylyk indiki wideony öküleýin. Ünsörüň. Atı Alabaýdan ulugy minni hemde Gördüňizmi şahatlyk atly Alabaý bilen ulugy min muna Merkel telewizionyda ökülýärler. Onam ýa oturgujy mindirip, pazyň üstüne mindirip, olum maşinam, halam, hemme adam şu Alabaý saklayan köşklerim, şoň iýmitem sizin puluňyz. Siz bolsa ýorunjy ýitdiňiz. Utonun şolaýaly çağlaňa, şolaýaly agry ýagdaýy salyp, fet bermän şolaýaly agry ýagdaýy salmak çağlaň. Utonun. Siz utonmasaňyz bu haramda haramlygyny etýär. Bolletmeli şular bilen. Çüýük tokum gitmeli. Wagty geldi. Biz bular basmaly. Bular ýygnamaly biz. bu ýytançy başyny belin tutup duran video bilen başlasty. Şol pırsatda sany gaty video Kahraman arkadamynyň ulugynyň ýanyna geldi. Akylly video. Görüňmi? Atdy geler ýanyna, pişji geler, eşekçi geler, ýa it çagaly geler. Näçip? Mehrini berýär, ýüregini berýär, bu ýanky iýmitini berýär, hemme zadyny köşklerini urýar. Näçip halk muny ýigrenýär? Hiç tanymam. Diktatorlyň bir sistemasy bar. Halk näçe garyp bolsa, şonça şol köp saklanyp bilýär. Halk baýap başlasa, ondan bunu aýyrmak bilen. Şoň üçin Fide garşy giýilje güni görüşýär Gurbanly Berdimuhammed ogly bilen. Ýadymdan çykarmaň. Şoň üçin sen gepler bilen ok, bir ýerde bir zat gepleten emheme alap gelýär, polisiýa alap gelýär. Men polisiýa bilen emheme ýürüňär. Bu zatlara näme biz düşünürmelimi Ýewropadan bize çykyş edip. Siz günne şu zatlar görüp bolsaňyz. Günne sizin öňüňizde kartinka ýaly hemme zat bolup geçýär.
Biz durmuş gerekdir. Doğumarına şuna çağırını durmuş gerektir. Kaçan açılı yıllık, ganhor, korrupsiya edip, halkın gıyna pul alıp, onun beyli görecek. Utan olur mu sonra? Dastoyuna işlerdiniz, diýmedim diýene 3,5 dolar aýlyk alarsınız. Näme etjek? Bunu ýaly kösünüp, halk galanna gyra çekilin, biz özümüz çöýýär meseleni. Sizden näme gerek? Sizden hiç şart etmek gerek. Hiç şart gerek. Gyra çekilin. Çıkmaň halkyň öňüne. Böwet bolmaň. Halk öz aryny alýar şolardan. Ine 27-nji oktýabr siz gökölmeli kim dinledi? Siz ýa halk bilen ýa siz ýa jellatlar bilen halka garşy. Bular giýje bunu halka garşy görüşýär. Halk birden baýaýmadym. Şun konvertatsiýasy bolaýmadym, o bilip alaýmadym da şurtda. Kelle tüýkek geläýmedin. Daşyndan gelenler de kösep ýa kellesini galdyraýmadyn. Da şurtda da kontrol edip şol birden adatly duýaýmadyn. Ýa adat howan demalaýmadyn diýip kontrol edýärler pasolun, konsulun emhemen üstünden daşypdy. Oğlak gaýdýarlar, o tanqid edýän adamy. Bütün dünyada tanqid edilýär prezidentler. Sen başta prezident bolajak bolsaň, sen boyun alman şu tanqid edilerdiň. Bular boyun alman şonu. Sen bular sen hasap edin. Bular pikir edin, bular ýalňyş ýa. Bular Huda diýip, ýa daş döwrüniň ýarlaklary üýşüp, ýa Habib diýdi, Aqş diýdi. Üýşüp şolar bilen ýa bolup böyle. Näme? Biz gözümüzi ýumýar. O daky görgüller men hiç şart bilen ok diýip öz-özlerini alýarlar da gulçuluk etýärler. Şolardan başlamaly. Oğullarda her bir maşgalda başlamaly. Her bir maşgalaň ýol başçysy bar. Oturup maslahatlaşmaly. Bu günler kaçan utaraka? Hiç kaçan. Şu günler utarmak için biz näme etmeli? Biz gün aýdyp dur. Näme etmeli? Lüboy variantını saylan. Biz bir 100 variantına aýtdyk şonu. İttinlik variantını saylan. Sabotaj diýilýär. Köçe çıkan ok öýde maşgalaň bilen meldem bilen boldy. Ýok işini işleýärmi? Bir ay 30 gün. Ýok bolun. Boldy. Inanyň. Gadyň dalýany gaçar elektrine göçer. Zat şeýler hawus başlaryny gaç giderler bu. Görüşmek merekken. Opozisiýada gerekkä özüňi diýen. Edem dok. Näme? Ay men şunu kazanmasam çağırırım eklep bilen. Bunu ýa çağırırım eklemden eklemäniň ogy. Görgüler yorumca bilen ısmana aýtýarlar. Bir gerek çalışmalıdır bu zatlar durup stop edip çalışmalıdır. Ya bir aylık zapas et de bir ay çydaýdyn. Men o da adamlar ýöňýär. Şäherdekiler size hiç wagt gollamadı. Näme pikir etmeň. Arasynda terbiýe medeniýetli adamlar bollar. Beýlikler korrupsiýanyň içinde. Bütün Türkmen halkı korrupsiýanyň içinde. Onam dogry aýtmak gerek. Mümkin näme bular? Näme bir döwletimiz bolsa, näme agyrly, adalatly döwletimiz bolsun. Eger bütün gurulmalar dünyadaky bütün gurulma bar bolsa, hemmet aýdy 100% korrupsiýa Türkmenistan. Bu näme arkada bolýar? 100% korrupsiýa edilen döwletde sen näme arkada bolup bilýär? Sen kimin arkada bolup bilýär? 100% korrupsiýa döwletde sen näme demokratik prezident bolup bilýär? Sen maskara. Onu men aýdamok. Bütün halkary gurulmalar aýdýar. Egerde biz Türkmen halky bolup unutup şu zatlary, ay ýok, Türkmen propaganda dinläp gelip ýörsek biz samdyk. Bu toran samdyk. Şoň üçin merwet ýaşaýar. Biz özümizden başlamaly. Şoň üçin her adam şu ýan görende özüne soraly. Bu zatlar kaçan durur. Bu dinle elbette çıkıyor. Bu hava olsa girki dotir. Häzir bütün dünyada ne ekspertler diýär 2027-nji ýylda hatda ösen Ýewropa döwletleri şunu ýaşap ýertik bunun plany bolmaly. Şeýle ösüşler bolar, sen şu ösüşüň ritmine girmesen ýitersin. Ýitersin diýenim ýol bilmersin. Türkmenistan iqtisady hiç şart bilmeýän, arkada we arkada serdar, ykdysadyety bilmeýän, diňe adamlar gynap bilýän adamlar ýitip giderler olar. Ýitmeli. Olaryň ýanky ömrü utordy. Biz saklapdyk, hiç şart diýmän. Agzymyz açsak gaçýarlar, boldy. Türkmenistan düzeltdi. Şoraýaly ýeňil zatlary, şoraýaly ýeňil ädimler bilen ýemip bolýar. Şoň üçin biz maslahat berýär. 20-nji oktýabr ýadymyzdan çykmaly.
Indiki video edelim hormatly izleyijiler. Edelim. Muhammed Haçan da hiç şart diýmeden bir ganhor haramlarda çenini geçýär. Ine edelim. Bu ine şu video halkın üstüne gülmek diýmek. Halk hata etmen üstüne tüy kurmak diýmek. Sen o giýjegini işlemeli. Halkın ýagdaýyny gowlaşdyrar ýaly. Daşa ýurtda gulçulukda sen şolaryň milli lideri ho. Şolary içine getirip şolary şert döredер ýaly. Giýjegini işlemeli. Bu näme diýär? Ol bir ýallagy çagyrýar Aqş Saparow diýip oňuň aýdymyzy gaýdyp ýa-da öz ýa-da tirýekçik öz hoşuna ýa-da güllerini bolýar. Olum näme? O da adamlar internet beýler. Teatrda goşulan oklar. Goşulma. Şuraya haramdalar öňe çykyp sizi oýnarlar. Sizi agyr güne salarlar. Fark gelýärler. Lütfen. Saparow'un şan söýügi aýdymyny ýerine ýetirmäni haýat edin. Häzir gaýdan bir akord almany öwretdim. Men seyretdim. Videoň başynda lütfen. Saparow'un şan söýügi Onu aýdymyny öwretdim. ýerine Son bir rak ýetirmäni öwretdim. Lütfen. Ine bir akord almany öwretdim. Başga zat bilen ok elbetde. Bu hemme zat şeýle. Falşiwy. Şu falşiwy durmuşyň maşenik bolýar-da, falşiwy bolsaň. Şu falşiwy maşenikçi bilenem şunkuny arkada bolýar. Türkmen halky bir masgara. Şu ýaly öňe bir masgarany çykaryp, maşenik çykaryp özüňizi oýnatýarsyň. Haçan men Türkmen halky siz masgara diýsem, menim şoň üçin ne? Şoň üçin bütün dünýäde üstümizden gülýärler. Biri Warşawada ay mena gülýärli. Dogularıma pul verdim, men öz işimi bitirdim. Yok bitiremok dogun. Sen diňe ölmedi ýaly pul verdim. A senin haklaryny näme gorajak? Näme sen oň ýanky wyjdanyny, namatyny, hakyny gorajak? Sen hiç şart edemok. Olagyr ýagdaýda. Ol polis MHM Serdar Berdimuhammedowyň batyşyny aşagyny. A oňa sen näme çykmadyň? Ay men goşuljak, oňa olurdy. Erbet. Olur erbetlikde bu dogun bundan meter näme erbetlik gerek. Sen wagt alyp gidýärler, urýarlar, zorlaýarlar, öldürýärler. Bundan meter näme erbetlik gerek. Jaýlarny alýarlar. Ýa-ni pul beren oklar, iş ýok, bir biznes açaýdan ýygnak gidýärler, hemme zadyň alyp. Hökman ýallaklap bir bilen ýa-ni ýokurda pul bermeli. Sen ölmez ýaly pul berýän, asoň oň wyjdanyny, namasyny oň ýanky awraýny, adalatlygy, şoňa bolan adalatlygy saklaýan oňa. Sen goşulamok, siyasata men goşulamok. Onda sen gulçulukda dowam edersiň, ular kynçylykda dowam eder. Öňe serediň açyk, öň durmuşyňda. Durmuş gatgysadyr ananyň. Bir derek bir tamsyklara wagt getirme. Men gün aýdaýyn. Şu iki sany türmede oturmaly adamlar biz dolanýar diýär. Üstümizden ol atlaryny, eşeklerini goýan pullaryny, öz meçidine gurýan, goýan pullaryny, ol arkada goýan, arkadagda 10 meş ýegenleri, 10 meşden dognaryn açar wa, gurbanly. Şolar her bir 5-6 firmada açyp, şo ýerde ýa pul ýarýarlar bu. Ýani sena otyp gördüm. Sena ýa-ni ýolunjy ýyp gördüm, bulum sen pulumy ýarýar. Ananyň sizin puluňyz, siz haçan düşünýärsiň sizin puluňyzdy? Marwelay. Hemme Türkmenistan 80% pulu sizinki şo. Haçan düşünýärsiňiz? Näme ýokmy şu araňyzda bir marly, aňardan gelýän hakyky marly, halk üçin açyk, ýa-ni öňde durup biljek, ýa-da 3 tane adam bilen bir dastoýna bir oturup bir beýlik adamla ýüzünip biljek. Ýokmy sizde? Bolýar da şol erbet ýaşar diýsen, gözüm ýumşan bolýar. Akal erbet ýaşar diýsen, gözüm ýumşan bolýar. Ýöne Leva, Gar, Mari, Gar, Balkanabat, Nevit, şo ýerler erbet ýaşan halk bolsa, onunla güne bizdedir.
Gurbanlygy da däl. Olara etçeni diýe inanın. Egerde bizde Gurban bilen terdaýaly aktivist bolan bolsa, biz hem olar ýeňet. Ýa kim bolsa da prezident. Olar giýjek inisiýatiwine garşy. Düşünüňiz. Ine hatta üstünden bir aýdymamaydy. Indik wideolardan hormatly dinleýişler. Şuňa ýana guldyňam. Международными правилами, законами оправдывается действия народа, любые действия народа, если он подвержен геноциду. Если народ вымирает, если народ должен бороться за свое существование и выживание, то что бы он ни делал, международный закон оправдывает. Men de düşünýän näme ýaşladym. Şu men size bir topur ýyllar boýy aýdýan ideýamy bir gezekdi. Egerde bir halk şoňa şu genotsid bolýan bolsa, ýagny bir tohum, çüýrük tohum, atal ol, size garşy giýjeginde güreşýän bolsa, iş bermän, bulşulaga salyp konvertasiýa etmän, bilim almak mümkinçiligini de bermän, size adat söz aýtdyrman, adat hereket etdirmän, size adat biznes etdirmän, adat iş tapdyryp bilmän, size gynap berýän bolsa, genotsid diýýän o, onu şol halkyň itkinlik ýol bilen ýara galsyn, bomba alsyn, zırvat, ýa-ni näme alsa şo zatlar ulanyp, şonu ýenip bilse, halkary kanun şonu gorýar şo halky. Bunu halk itkinýär. Şonu niýe? Biziň dol hakymyz bar. Elimizde, egerde öňümizden polisiýa mehmet çykyp, ýaraly çyksa ýara almagy. Egerde öňümizde böwet bolsa, itkinlik varianty ulanmagyna biziň hakymyz bar. Şol ikisany diýýüsi tutup eder ýaly. Bir kanun ýagdaýda günle konstitusiýany bozýan adamlar. Egerde suwtlar etmeýän bolsa, prokuratura etmeýän bolsa, emhem etmeýän bolsa, hiç bir organ galmady ýa-ni şonu eder ýaly, onu halk etmeli. Halk ýeketek konstitusiýa we hökümetiň göz başydyr. Ýa-ni seredip şonu kontrol etmek. Onu biz etmek şonu. Ne şunu ýa, men onu elime ýarap öldürüň onu mun diýemok. Ýöne halk bilen közenýän halk bilen üýüşip şonu et bolýar. Arkamyzda da bütün dünýä haklary we kanunlary we konwensiýalar, şertnamalar dur. Inanın, arkamyzda hak bar. Et bolýar şonu. Haçanda bir 10 adam etse terrorizm bolýar. Ýöne halk, közenýän halk turup şonu etse onu revolýusiýa diýilýär. Onu halk adalatly öňe goýdy bolýar. Şoň üçin bizim dol hakymyz bar 27 oktýabrda şol ikisany çürük tohumyň wekillerini halka genotsid edýän prezident we onuň kakatyny tutup jenaýada çekmek we owlanyp atmak. Dol hakymyz bar. Indik wideolardan ýallaklar dünýäsi. Muna görkezeginde özüňiz görürsiniz. Tebitde in ulum etçitleriň biri hadapdy. Ýa Türkmenmarsyň ruhum etçidine Ünsörüm. Muna ortodoks media Türkmençe näme diýjegim demo? Haçanla sen gildin birini öldürsen Türkmen maşyny. Soňra moğollar şu meçide baryp, ýa hiçat bolmadyk ýaly, ýa şoň awrany ulansaň, sen kim bolýan? Aýdym. Ganhor Berdimuhammedow iksan moğollarny alyp gidip Saparmayat Niýazowyň meçidine baryp, ýa dua okan bolýar. Onu öldüren adam. Bir de şunu tutsak etmeli. Doğru düşünün, men näme düşündirjegimi bilemok. Hemme taraplayın jenaýetçi. Indik wideolardan kutlayan Türkmeniň är ogly, erdir pederiň merdana er dowlat. Ýallak dünýäsi, ýallaklar dünýäsi. Şunun jenaýetçini öwüp, ýa-ni oňa hormat goýup, bize inandyrjak bolýar. Är ogly kimiň äri? Kimiň ogly? Bir alkaşyň ogly. Näme etdi? Gahrymançylyk etmän özüne medal berdi. Näme etdi? Hiç etmän gorkup biz 15-nji ýanwarda 2022-de protest geçirinde gorkup gaç gidip döwletden soň gelip ay men ýadadym diýip ogluny goýdy uslene. Başga ýa ýok. Türkmen halkyny gynady. Gitara çalyp aýdym, samsaklyk edip her welaýatda bir maşgalasy bar, bir topar
Yani munisipal sadık çağçıklar var. Näme diýär? Hezir diýär döwlet menki diýip opozisiýada ýok, hemmesini gyrdy aýyrdy. Bir hakyky diýen adamlar hem ýygnap ýatyr. Näçe biletdir? Näçe şu kedam ýol berýär. Üçin sen meçide var ya, yani moğlu hükmünde bir keza goýandy. Şoň aýdanny ýanky sen edýän. Şoňa Allah üçin. Näçe edýär şonu? Kim ol? Bizim imsimlerimiz ne şuna yol veriyor. İndiki videoda zerdenin 52 milyon dolara sarf edip, yekeçede statistikanı vermeyen hükümet. 2025 yılda UNDP Türkmenistan 35 tane taslama 52,76 milyon dolar sarf edipdir. Türkmenistan'ın hükümeti ve 11 tane donor bu hizmetdaşıga gatnaşypdyr. Goroma bu maglumat şöyle köp material veriyorlar. Onun için terden gıyız haytan Türkmenistan statistikasını geliyor. Statistika demek näme? Näçe pul gazanyldy, näçe newit satyldy, näçe gaz satyldy, nirä topulur, büdjede näçe girdi, büdjede medisina näçe girdi, ýanky bilime näçe gitdi, konvertasiýa näçe gitdi, hem hiç zat ýok. Näçe sizden geliyor. Oglu edýär geliyor. Şonu at bilmezsiniz. İnternette de yok. Türkmenistan şunu ofitsialna çap etmeli. Gazetede, jurnalda ofitsialna. Konvertasiýany manadyň üstüne aýlap bir nimet goýberýärler. Ýygyny tapýan. Statistika dol ýalňyş. Ýogum. Bir topa statistika ýok. Näçe sizden geliyor. Sen bir firmaň buhalter balans etmese, balans näde bolsa näme diýär? Şol ýa basylýar, ýa-da firma ýapylýar. Bizim döwlet hükmünde yapılmalı. Bütün devletler aydık geliyor. Sizin statistikaňyz arlyw, näme dogry? Sizin döwletiňizde kanun işler yok. Sizin döwletiňizde iki sany atalogul döwlet dolandyrýar, opozisiýaňyz ýok, onyňyz ýok, munyňyz ýok, adatyňyz ýok, aydyk geliyor. Biz yapılmalı döwlet. Dogrydymy? Näçe? İki sany kezawçy. Näçe bir şonu etdirýär? Sebebi biz öz döwletimiz diýip hasap edem, bar diýip hasap edem, biz öz watanymyz bar diýip hasap edem. Bizim ağzımızda bazı riyana yok. Şunu riyan istedim. Hormatly izleyijiler, men beýleki videolar görüp durmaýyn. Indi men gysga tamamladym. Men şu gepleşigimni hem size düşündirýän. Her bir uğurdan size misallar getirýän iki tane kezzabyň halka bolan garaşyny. İki tane kezzabyň halka ýanky berýän ünsüni. Ve iksan kezan atlara, pişiklere, itlere veriyen ünlü. Dende. Bir genositta. Bir genosid ediyor. Bir yok ediyorlar. Öden bildirmen. Televizyonda Allah uhlu diyorlar da yerlerde bir yok ediyorlar. Biz özümüzü korumalıyız. Biz kurbanlığın o kakası, icreti, öğrü işimiz yok. Yok olsunlar. Biz özümüzü korumalıyız. Biz öz devletimiz olmalı. Neme şuna açacak oluyor. İndik bir çıkarıcılı hoş sağ olun. Hemen de ve unutmam. Siz var, Türkmenistan var. Siz yok, Türkmenistan yok. Siz var, prezident var. Vezipe. Siz yok, prezident yok. Siz var, diktatör var, hiç adet eden yok. Siz hiç adet etmeseniz diktatör devam eder. Hoşlar olun, indik bir çıkarıcılı.